Essalawmaleýkum eziz ildeşler. Biz bu gün begendik ildeşimiz bilen. Dernege geldik bu gün birinji iýun Türkmenistanda çagalaryň güni. Ýöne biz indi bu taýda başga bir zada üns çekjek bolýas. Çagalar hakykatdan hem gaty önemli ýöne ine şu taýda görýäňiz begendik ildeşimiz neme etdi muny. Öz elleri bilen ýasady. Şehit Süleýmanyň kiçijek heýkeli, ýagny gysga wagtyň içinde ýasady. Şuny ýörite birinji iýunda çagalaryň gününde ýatlatmak üçin. Ýagny hakykatdan hem Türkmenistanyň içinde çagalar şonuň ýaly gerekli görülýärmi, ol Watan habarlarynda görkezilen propaganda boýunça ýa-da hakykatda başgamy diýlen soraga Näme jogap bermek üçin begendik ildeşimizden hem söz alarys hem näme üçin etdi o näme sebäp bilen sebäbi gürrüň beriň hany näme hakykatda ýany. Çagyrdyňyz Salowmaleýkim eziz watandaşlar ýurt içindäki we ýurt daşyndaky ýaşap ýören hyzmat edip ýören şu ýerde ben inimiň aýdyşy ýaly çagalarymyzyň gelejegi üçin ýa-da şu ýerde belleýşimiz ýaly şu şahsyýet bolan ýa milli gahryman bolan biziň şehit inimiziň heýkelini ýasadym. Bu-da şonuň şoňky ýaly eden gahrymany öz şahsy hereketlerini bize ýatdan çykmajak pursatlary Ol yz aldyryp gitdi. Şony hormatlap, şony mundan beýläk ýatdan çykarman, ýatlap durmak niýeti bilen ýasadym muny. Şu ýerde pursatdan peýdalanyp, şol şehit inimiziň ene-atasyna, ejesine, kakasyna biz gynanç bildirip, olaryň janynyň sag bolmagyny, maşgalasynyň abat bolmagyny bir şol Ýürekden biziňem gynanç bildirip şolara bir ýatlap durýandygymyzy öz işimde aňlatmak isledim ökünip. Şolar ýaly. Indi Bendi agam, ýa Süleýman hawa jigimiz nädip ýany ýogalanyny bilýäs-de, ýany şehit edildi. Türkmenistanda hakykatdan bir elinden iş gelýän ýa-da bir peýdaly bolup biljek nämäni görseler, adamda potensialy görseler, ýa bu çaga bolsun, bolmasyn öldürýän ekenler biz muny gördük. Bundan öňem bolup ýördi ýagny çäreden çärä çagyryp. Näçe adamlar öldüde ýolda, ýene bir zatda, çärede. Olaram bilýäs, hemme kimem bilýär ony, halkam bilýär. Ýöne Süleýman ildeşimiziň ýagdaýy has başgaçarak-da, ýagny nähili başgaçarak? Şol režime garşy geldi, ýagny sen şuny etme diýdi. Ýöne hakykatdan Süleýman şoňa laýykdy, ýagny edip biljekdi we onam görkezdi. Şu hakykaty edenligi üçin şehit etdiler. Bu taýda meniň aýtjak bolýan zadym, eger siziň şunuň ýaly bir çagaňyz bar bolsa ýurduň içinde, olaryň çagalar gününe belläp bellemedigine bagly däl, howp astynda diýmekdir. Ýagny eger ukyby bar bolsa, bir zat etjek bolýan bolsa we çagalaryň hem edil şo ýaşlarda täze döredijiligi, ukyby hemme zat orta çykyp başlaýar. We şo wagtam siziň çagaňyz howp astynda-da, ýagny Türkmenistanda häzir neme alsak, ele alsak. Bu bir mesele, ikinjidenem ýenem bir zat bar, onam ýatlatmak isleýän. Türkmenistan şu wagt ýollary açanok we sizi çagalaryňyzdan aýyrýarlar. Ýagny araňyzdaky bagam aýyrýarlar we o çagalar o taýda howp astynda. O ildeşlerimizem bu taýda pul gazanmak üçin gijesini gündiz edip işläp ýörler, gazanýan pullaram ortada belli görnüp dur. Olam bir neme däl-de, bir üýtgeşik bir pul däl, 200 dollar, 150, 100 dollar ugradyp bilýändirler iň köp. Häzirki nämä görä, ykdysady ýagdaýa görä. Ýöne beýleki tarapdanam maşgalanyň nemesi bozulýar. Gurluşy bozulýar. Gelejeginiň bagtyýarlygy. O nemeleri bozulýar hatda nähili diýip aýtsak, ýagny nesli çüredýärler-de, nesil ýetişmese jemgyýet dowam edip bilýän däldir, jemgyýetiň dowam etmeginiň diňe bir sany ýoly bardyr, olam nesil ýetişdirmekdir. Onuň tersine ýurtdan gaçýarlar, ýagny gaçyp bilen ýaşlara gaçýar. Olam şol neme Türkmenistandaky bir adalatsyzlyk hemme zady görüp durlar da şonuň bir täsiri bolmaly ýogsam ýurdundan aýrylyp ýagny doglan ýerinden aýrylyp çykyp gaýdýan halk ýagny adam gaty azdyr. Diňe ykdysady we şu adalat meselesidir. Esasanam şu halky gaçyrýan ýöne gaçan halk hem oba gurtuldymykan diýip pikir edýän bolup biler ýöne gurtulyş ýokdur daşary ýurda gelseňem sen ikinji üçünji derejeli ýagny esasanam türkmenler bu taýda hasam nemesi gaçdy sebäbi gitdikçe sany köpelýär bu bir ikinjidenem bir ýarym ýyl boldy ýurtlar ýollar ýapyk ýurda gidýän Bu zatlar biziň abraýymyzy gaçyrýar aslynda. Ýagny biziň başymyza näme gelse-de, nähili bela gelse-de, ýagny ildeşlerimiziň başyna, şonuň gidip ýüz tutup biljek ýeri ýok ýa-da yzyna gidip biljek häzir ýurtlary ýok. Ýollary ýapyk, ýagny ýurtlary indeme hakyky manyda ýok. Ýagny şu wagt Türkmenistana gitjek diýseň gidip bileňok. Şonuň ýaly ýagdaý. Inim şol seň sözleriňe goşulyp aýtjak zatlaryňa goşulyp mysal üçin şul çagalarymyzyň gelejegi üçin biziň watanymyz ýurdumyz garaşsyz bolýan bolsa baky bitarap bolýan bolsa ýaňky watan habarlar gepleşigindäki aýdyşy ýaly bolýan bolsa näme üçin şunkalyk ýagdaýlar ýüze çykýar näme üçin sebäbi ol çagalara gelejegi üçin Alada edilmeýänliginiň nemesi sahnadan aňarda edilýän hereketler şeýle bolýar-da, eden-etdilik, güýjüň zorluk bolýar. Ony her bir adam indi ýedi ýaşdan 70 ýaşa çenli biz indi özümiziň her bir maşgalanyň, bir maşgalanyň her bir maşgaladaky agzalar şol talaplarymyzy talap etmäge başlamaly. Ol kanun derejesinde ýa bir Mysal üçin, bir maşgala gidýär, şol etrap häkiminden, etrap nemesinden talap etmeli. Ol häkimiýeti ol hudaý derejesinde, ol asyl derejesinde goýmaly däl, gorkmaly däl. Ol gaýtym prezident bolsun ýa-da ol häkim bolsun, ol hyzmat etmeli. Biz şo zatlar biziň käbir döwletimiziň yza gitmeginiň sebäbi şo zatlara düşünmän, çagalarymyzyň, öz gelejegimiziň ýoluny ýapýarys. Şol ýagny aslynda dogry hökümet nähili diýse nemeden çykypdyr-da öz raýyndan çykypdyr oňa hökümetem diýemzok barybir. Ýöne bu taýda ene-atalaram öz çagalaryna eýe çykmalymykan näme ýogsam näme üçin olary dünýä getirdiler. Olam bir sorag işareti bolup durýar. Okuwlarda Dünýä standardyna görä okuwlar mekdeplerde ylym bilim ýa onuň saglygyna seredenok, iýmitine, ýenesine, ýa gatlawyna hemme zadyny biz gazanmaly indi gelejek täze Türkmenistanda. Hawa täzeden edilmeli zatlar olar häzir edip bilmeýärler mümkinçilikleri ýok. Mümkinem däl. Hawa. Hawa Bendi agam sag bol gaty indi muny ildeşlerimizem görsün hawa. Ýani hemmäniň nemesinden däldir ýani Türkmenistanyň içinde bir sany sungat işgäri görmedim şu ýatlap aýdyp çykanyny ýani. Gelejekde şol diňe heýkeltaraşlar däl ol saz sungaty kinoçylar indi halkyň içindäki adalatly zady ýüze çykyp sungat derejesinde çykarmaly biz ol köşgüň buýrugy bilen eserleri döretmeli däl-de, indi halkyň içine girip, sungat işgärleri şeýdip halk bilen ýaşamaly. Meniň öz pikirim. Dogry ýa halk halk dilemesi. Bolýa onda Bendi agam elleriňe saglyk. Sag bol. Gören ýakynlary begener. Begener umydy bilen.